2022-nji ýyl Türkiýedäki türkmen migrantlar üçin iň aýgytly ýyllaryň biri bolsa gerek. Sebäbi Türkiýe Türkmenistanyň haýyşy boýunça türkmen raýatlar üçin wizaly syýahat etmek düzgünini girizdi. Şeýle-de geçen ýyl Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň iň köp basyş gören ýyllarynyň biri boldy. Tamamlanan ýylyň birinji ýarymy Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň soňky 2 ýylyň dowamynda bolşýaly aktivleşme bilen tapawutlandy. Hususan da bu ýyl pandemiýa sebäpli ýatyrylan uçor gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilmegini sorap, Istanbulyň aeroportunda ýüzlerçe Türkmenistanlynyň üýşmegine şaýatlyk etdi. Ýylyň ilkinji aýynda Türkmenistanly ýaşulynyň watanyna gaýtmak umydy bilen 14 gün Istanbulyň aeroportunda oturandygy, mart-awgust aýlary aralygynda bolsa şeýle raýatlaryň sanynyň ýüzlerçe adama ýetendigi ma'lum boldy. Awgustyň başynda olar ençeme gezek protest çäresini hem geçirdiler. Türkmen howa ýollarynyň Istanbuldaky kassasynyň öňüne üýşen raýatlar agentligiň işgärlerini hilegärlikde aýpladylar we Türkmen hökümetinden özleriniň watana dolanmagy üçin uçor gatnawyny ýola goýmagy talap etdiler. Protestleriň ýa-da Türkmenistan Türkiýede galan raýatlaryny ýurda getirmek ugrundaky tagallalaryny güýçlendirdi. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda hepde adyndan 2 uçor gatnawy amala aşyrylyp başlandy. Türkiýedäki Türkmenistanlylaryň arasynda aktivizmiň möwjemeginiň Türkmen hökümetine karşı nägilelik protestlerinin ýygjamlaşmagynyň ýa-da 3 sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi käbir türk media serişdeleri tarapyndan belki dünýäde birinji gezek bolýan ýagdaý diýilip häsiýetlendirilen haýyş bilen Türkiýanyň häkimetlerine ýüzlendi. Onda türkmen tarapy Türkiýeden Türkmenistanyň raýatlary üçin wagtlaýyn esasda dürli görnüşli wiza düzgüniniň girdilmegini sorady. Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın 13 sentýabrda gol çeken değişli kararı bilen Türkiýanyň daşary ýurtlylar we halkara goru hakyndaky kanunynyň 18-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň 30 gün möhlet bilen Türkiýe wizasy syýahat etmeklerine ruhsat berýän düzgün ýatyryldy. 15 ýyl bäri ýurtlaryň arasynda saklanan wizasyz düzgün türkmen raýatlarynyň ýurtda ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda gazanç üçin Türkiýany saýlamagyna esasy sebäpleriň biri bolupdy. Türk häkimetleriniň 22 dekabrda çap eden soňky maglumatyna görä, Türkiýede 213 000-den gowrak Türkmenistanly kanuny ruhsat bilen ýaşaýar. Resmi däl çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň şol sanda bir kanun ýaşaýan Türkmenistanlylaryň resmi sanlardan ençeme esse ýokurdygyny çaklaýarlar. Iki ýurduň arasynda wiza rejiminiň dikeldilmeginiň ýa-da bu döwletleriň arasynda pandemiýa aladalary sebäpli ýatyrylan kadaly uçor gatnawlary hem dessine dikeldildi. Türkmen ministrligi öz haýyşyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulamlaýyn esasda alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýöne Türkiýedäki Türkmenistanlylaryň ençemesi Türkmen tarapynyň haýyşyny öz raýatlarynyň halkara hereketini mundan beýlek çäklendirmek we olaryň Türkiýedäki durmuşyny, ýaşaýyş ruhsatyny hasta kynlaşdyrmak synanşy bilen düşündirýär. Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanow bu kararyň Türkiýede bir kanun esasda ýaşaýan türkmenleriň sanynyň belli bir derejede köpelmegine getirendigini aýdýar. Adamlar öýüne gidip gelecek bolýarlar. Ýolların açylmasyna garaşýarlar. Indi uçaklar boş gidýär. Sebäbi ýerler gidäseler gelip bilmeje ihtimal var. Öň mysal wiza düzgünlüğünü bozanlar Dubaýa gidip gaýdyp dönüp wiza alyp bilýärler, ikamet alyp bilýärler. Indi şu prosedurany edip bilenoklar Dubaýa gitseler hem gaýdyp bilýärler. Wiza almaly bolýarlar. Diýip Türkiýedäki habarçy aýtdy. Habarçy wiza düzgüniniň girdilmeginiň ýa-da bir kanun ýaşaýan Türkmenistanlary deportasiýa etmek işleriniň hem güýçlendirilýändigini belleýär. Ol muňa iki ýurduň arasyndaky halkara uçor gatnawlarynyň dikeldilmeginiň hem sebäp bolandygyny belleýär. Indi ýollar açylan soň, indi deportasiýa edip bilýänler için toplap başladylar. Beşdim men. Deportasiýa etmeye mümkinçilik var. Diýip habarçy aýtdy. Adatlyk Türkiýeden deport edilen 100-den gowrak Türkmenistanlynyň 7 sentýabrda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary bilen Türkmen awada getirilendigini habar berdi. Munyň ýa-da adatlygyň Türkiýedäki çeşmesi 11 sentýabrda Istanbuldan Türkmenistana ýeni 50 raýatyň deport edilendigini aýdypdy. Bu habarlar
habarlaryň arasynda türkmen häkimetleri Türkiýede ýaşaýan raýat aktivistlerine basışlaryny arttyrdylar. 16 awgustda Stambulda Türkmenistanyň konsullugynyň üstü bilen prezident Serdar Berdimuhammedowa hat iýermäge synanşan türkmen aktivistleriniň şol sanda türk aklawçysynyň we iki adam hukuklaryny goraýjynyň ýenjilendigi we olaryň biriniň agyr yaralanandygy barada habarlar peýda boldy. Noýabryň ahirinde Mara welaýatynyň Bayramaly şäheriniň polisiýasynyň şu ýylyň oktýabrynda Türkiýede raýat jemgyýeti aktivistleriniň onlaýn maslahatynda türkmen hökümetiniň tanqid eden Merdan Ilyasowyň enatasyna azar berýändigi ma'lum boldy. 2022-nji ýylda türk media serişdelerinde Türkiýede dürli wagtlarda, dürli sebäpler esasında ölen türkmenistanlylar barada habarlaryň çap edilmegi hem dowam etdi. Geçen ýylda şeýle habarlaryň adyndan 20 sanysy peýda boldy. Türkiýedäki türkmen migrantlaryna bu ýurtdaky rekord derejedäki inflasiýa we milli valyutanyň hümmetiniň pese gaçmagy hem 2022-nji ýylyň iň uly urgularynyň biri boldy. Türkiýanyň ykdysady krizisi 2018-nji ýylda başlanaly bäri häzire çenlide dowam edip gelýär. Ol migrantlara agyr zarba urdy. 4 ýylyň dowamında inflasiýa 80 götürümden geçdi. Bu 20 ýyldan gowrak wagtyň içindäki iň ýokary derejedir. Sarp edilýän haritlaryň bahalary şeýle-de jaý kireýleri görülüp eşidilmedik derejede telim etse ýokurlandy. Milli valyutanyň ýagny türk lirasynyň hümmetsizlenmegi bilen baglykda türkmen migrantlary Türkmenistandaky maşgalalaryna iýerýän pul serişdeleriniň möçörüni azaldandyklaryny bir näçe gezek aýtdylar. Ýöne Türkiýedäki ykdysady durnuksuzlyk migrantlara agyr zarba ursa-da köp türkmenistanly özüniň bu ýerden gaýtmak niýetiniň ýokdugyny aýdýar. Adamlar ýurda dolansalar-da öz watanynda hiç ýyl işiň, hiç ýyl gazanjyň bolmajakdygyny bilýärler. Şol sebäpli olar ujypsyz muktarda bolsa-da şu ýerde galyp gazanç edenlerini makul hasaplaýarlar. Sebäbi olar Türkmenistanda iş tapsalar-da oňa ýerleşmek üçin para bermeliklerini bilýärler. Olar şol parany tölemek üçin azyndan 1 ýyl işlemeli bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Türkiýedäki ykdysady durnuksuzlygy we ýurtlaryň arasynda wiza düzgüniniň girdilendigine garamazdan Türkmenistanda iki ýurduň arasynda gatnamak mümkinçiligine esle ýokary bolmagyna galýar. Çykdagylar artyp garawadaryň narhynda $1000 ýetse-de adamlar gazanç etmek üçin Türkiýany saýlap alýarlar. Sebäbi adamlarda öz ýurdu bilen bagly umyt galmady. Uzaga çeken ykdysady krizis, köpçülikliň işsizlik, sosial adalatsyzlyk, giňden ýaýran korrupsiýa müňlerçe Türkmenistanlyny özleri we watanynda galan garyndaşlar üçin halas bolmaň ýoly hökmünde öýlerini terk edip Türkiýe gitmäge mejbur edýär diýip Aşgabatdaky habarçy aýtdy.